103-nji jelese dersi Suneni Tirmiziden. Nahmedu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh bab baglapdyr. Babu ma jaa fi sifati taami ehlin nar. Cehennemileň taamy, iýmiti, iýgisi kyýamat gününde näme boljak? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu zatlary açyklap-açyklap aýdypdyr bize. Hawa size nokyp bereýin. Haddesena Abdullah ibn Abdurrahmani, akhbarana Asim ibn Yusufa, haddesena Kutayba ibn Abdul Aziz anil A'maşi an Şehr ibn Atiyyete an Şehr ibn Hawşab an Umm Derda an Ebi Derda radıyallahu anhu kal kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ebu Derda radıyallahu anhu rawi. Ol okan sahabalaň biri, Pygamber Huda aleýhissalamyň mübarek sözüni ştada jähennemiliň iýmiti näform boljak? Sahabala şo Pygamber Huda aleýhissalamyň söhbetiniň bereketine şeýle bir imanyň eýesi bolupdyr şola, şu dünýede çyndan şola gaýgylyk edipdirler. Hesap etseň şu wagt biziň öz musulmançylygymyzda şu wagt gaýgysyzlyk bar. Gaýgysyzlyk bar. Binamaz gezip ýa Ýüregiň dogry bolsun diýip gaýgysyz. Görýän dämi jamada şu forma adamlary. Binamaz gezip ýör küllen. Ýüregiň dogry bolsun diýip gaýgysyz. Banamaz gezip ýör, o-da men namazymy okaýan diýip gaýgysyz. Metjide gelýän bolsa, ol men metjide barýan diýip bäş wagtyma gaýym diýip gaýgysyz. Arazasyny tutýan bolsa, bäş wagt namazymy okaýan, arazamy-da tutýan diýip gaýgysyz. Haja gidip gelen bolsa, onda eneden dogma boldum diýip, ol-a ondan-da beter gaýgysyz. Emma Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şägirtleri, sahabalar şola her bir gaýgyly ýaşapdyrlar. Näme parhy bar ştada? Ke şola Pygamber aleyhisselam ýarany bola-bola, sahaba bola-bola, Kuranda Allah Taala şolaryň hakynda näme diýipdir? Radiyallahu anhum we radu an. Allah şolardan razy boldy, olar hem Allahdan razy. Allah Taala elam-i rezaýet edipdir Kuranda şolardan. Onda-da şola gaýgyda bolupdyrlar. Nirde farh bar? Näporum şoporum şägirtler Pygamber Hudaý Aleyhisselam terbiýet beripdir we näporum biz ahun mollaň şägirdi şporum gaýgysyz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şägirtleri näme üçin şo gaýgyly? Biz ahun mollaň şägirtleri näme gaýgysyz? Muşkil nirede? Nämede farh bar? Men aýtýan farh şo ussatda diýen. Ussadyň özi gaýgylymişdik. Ussadyň özi gaty fikirdemişdi. Şol ussatda näme pikir bolsa, näme duýgy bolsa, näme ehsasat bolsa, näme ýüreginden geçýän bolsa, şolar nahasa şägirtlerinde geçýär. O wagty ussadyň ýüreginde bir duýgy bolsa, şony şägirtlerine ilga etýär, kefinde, sözünde, tälimatynda şo zady şägirtlerine öwretýär. Ibn Ebi Muleýke rahmetullahi aleý, barha men tezkiresini etýän, Sahih Buharyň rawylaryndan We tabi'i, sahabalar görüpdir. Pygamber Huda aleýhissalam gören zady ýok. Men niýe edrektu selasine min ashabin nebi sallallahu aleýhi we sellem. Men sahabalary gördüm, 30 nefer sahabany gördüm diýýär. 30 nefer ol bir adamlardan gördüm ki, Pygamber Huda aleýhissalam öňünde iki dyz oturyp, şoň marahym hyzmatynda bolup, şoň bilen bile jeňde bolup, şo bilen bile haçda bolup, Şo bilen bile ýaşan adamlardan 30 adam gördüm, o-da näform sahaba? Min ehli Bedr diýýär. Kad şehide Bedren, Jeňgi Bedrde şereket eden sahabalary gördüm diýýär. Jeňgi Bedr şol musulmanlar bilen kafirleriň awalky jeňi we şol Bedrdäki şereket eden sahabalara jüdägene bir makam berlipdir yslamda. Pygamber Hudaý aleyhisselam şolara makam beripdir. I'melu ma şi'tum eý ehli Bedr, Jeňgi Bedrde şereket eden adamlar, baryň näme etjek bolsaňyz ediberiň diýipdir. Günä näme etjek bolsaňyz ediberiň. Kad gafarallahu lekum, Allah siziň günäniňizi bagyşlady diýip goýupdyr şolara. Şeýle bir makam beripdir Pygamber Hudaý sallam şolara. Onsoň şol sahabalardan, Jeňgi Bedrde şerek eden sahabalardan men 30 nefer gördüm diýip. Kulluhum yakafun ala nefsi. Hemmejekleri öz hakyndan gorkýardy, men munafyk bolamaýyn. Men Hudaý Taalanyň ýanynda makbul bolman galamaýyn. Allah menden narazy däldir. Hudaýyň ýanynda men makbulmyka, men munafyk däldirin-ä diýip, şola şu form gaýgyda ýaşapdyrlar. Näme üçin şeýle bolupdyr şola? Pygamber Hudaý aleýhissalamyň terbiýesinde şola şuny öwrenipdirler, bir däne pişige ýa mişige sen entejik çörek bermeklik bilen Allatagala şyň bereketine bagyşlajak we bir däne pişik ýa mişigi. Eger sen daňyp goýup-da barýarkaň şoňa ezýet berip-de, şo sebäp bolsa ölse sen jähenneme oklanjak. Şolar şuny düşünipdirler, bir zerreden gargar, bir zerreden ýalkar. Onsoň o taýdan entejik sogap işe höwes bolupdyrlar, entejik günä işden-de gorky kesipdirler. Şo Kuranda birsi aýala bar, aýaty do pehlu. Ýani zahyren bir-birine bar ahym, sen ikisine-de pikir etseň, seni bar ahym näme etýär bilýäňmi? Tezatda goýýar. Min haýsyndanka? Innellezine amanu we amilus salihat. Bişik ol adamlar ki iman getirdiler, amaly salyh etdiler. Allah sen näme etjek? Jennete men saljak diýipdir. Hop, iman getirip amaly salyh bolsa, onda jennete girýär-de biz. Hem çynanyka şu wagt Türkmenistanda imanymyz bar. Bir güne jennete girer diýip gaýgysyzlyk tapylygy lämi? Şi men imanyma amal edip ýän diýip duran aýatyň mukabylynda, şuňda mukabylynda başga aýat bar. Ki ol bir adam ki men imanym bar diýip aýtýar, Allah Taala näme diýipdir? Şolaň imany ýok diýipdir. Sahabalar şu iki aýat düşünip, Men haýsyndan ka diýen gaýgy giripdir şolaň wujudyna. Wa minan nasi men yekulu amanna billah we bil ýewmil ahir we ma hum bimu'minin. Sure Bakaradan Kuranyň başyndan sekizinji aýatdyr. Wa minan nasi adamlardan bazylar bar Men ýekulu âmennâ billah ki aýtýar men Allaha iman getirdim, we bil ýewmil âhir kyýamat gününe men iman getirdim. Allah näme diýýär? We mâ hum bimu'minin şolaryň imany ýok diýýär. Bu tarapdan imanym bar diýip dur. O tarapdan Hudaý Teala olaryň imany ýok diýýär. O tarapdan Allah tebarek we teala iman getirip amal etseň seň jaýyň jennet diýipdir. Emma bu tarapdan Allah Teala gorkuzypdyr, nagadar adamlar bar, imanym bar diýip aýtýar. Allaha-da ynanýan, kyýamata-da ynanýan. Jennet jähenneme men ynanýan, emma Allah Tagala näme diýýär? Şolaryň imanlary ýok diýýär. Şol sahabalar şu iki aýatlary goýup, mabada men şolaryň jümlesinden bolamaýyn diýen gaýgy döräpdir şolaryň wujudyndan. Ozam şo taýdan şola hemişe entejik sogap bolsa höwes, entejik günä bolsa gaçyp, Hudaý menden razymyka, narzamyka, şu gara gaýgyda bolupdyrlar şolar. Emma biziňki o jüre däl. Kuran näme aýat gelýär? Rabbana innana semi'na munadiyen yunadi lil imani an amiru bi rabbikum fa amanna rabbana rabbana innana semi'na ya rabbi Allah biz eşitdik semi'na eşitdik näme eşitdiň munadiyen yunadi lil iman Resulullah munadiye imanny şoň gygyrgyjysyny eşitdik şoň çagyrýanyny eşitdik näme eşitdik En aminu bi rabbikum fe amenna rabbena Resulullah nida berdi ki siz öz Rabbyňyz Allaha iman getiriň, biz-de iman getirdik. Rabbena innena semi'na ýa Allah biz şoň aýtýanyny eşitdik diýýär. Ýöne kabul etdik. Eşitdik ýa Allah aýtýanyny kabul etdik. Allah Taala şuň mukabylynda näme diýýär bilýäňmi? Başga bir aýaty Kuran bar. Galyban ýa sure Enfaldadyr ýa sure Tobadadyr. Galyban sure Enfalda, Enfaldadyr. Ve la tekunu minellezine kalu semi'na ve hum la yesme'un. Bolmaň ol bir adamlardan, ol bir zenanlardan ki, minellezine kalu semi'na biz eşitdik diýip aýtýarlar. Ve hum la yesme'un halinki şolar eşidenak diýip. Olardan bolamaň diýip Hudaý. Kitadan ne ýaly biz eşitdik, iman getirdik. Allah Taala näme diýýär? Ol bir adamlardan bolamaň ki biz hä eşitdik diýip aýtýar. Allah näme diýýär? Heni eşidenak şolar. Heni kabul edenak diýip aýtdy. Sahabalar hem aýtjak bolýanym şularyň arasynda şola öz wujutlaryndan gorky kesipdirler. Şu taýdan 30 däne sahabany gördüm. Mabada men munafyk bolamaýyn diýip gorkupdyr. Şola Pygamber Hudaýsalamyň bereketine, Kurany şola wagt düşünmekliginiň bereketine şu gaýgy şolaryň ýüreklerine giripdir ki Allaň ýanynda men magbulmyka, merdutmyka? Bir adam şu zat ýüregine jaýlasa, sen hesap et, nagadar entejikden entejik sogap işe höwes bolar we entejikden entejikden günä işlerden şo gaçyp gezer. Biziň zamanymyzda şu görünmeýär. Halan iş edip gezip, aý Hudaý kerim ahym. Şo näme diýip? Tefekkür üýtgegdi. Wagty adam kelle dogry işlemese bar-a, hotpagat amal amal fark etýär-de. Hadi kelle dogry işlemenden soňra amal fark etýär. Sen şo bir adam barýar, çarhlym barýar. Ony birden öwrüp gamçy öýdýär, şeýle dolap görýär permany. Garynsany depelecekge. Emma nagadar adamlar bar, adam öldürip gezip. Halkyň malyny malan çapar kesip, öýüni hyýalyna edýär. Näme parh edýär? Şol adam şo. Şo gyýafa şo bilýäňmi? Başga bir zat-a däl şo. Şo ynsan şo. Şoň nämesinde parh bar? Şoň fikri parh edýär. Şoň düşümi parh edýär bilýäňmi? Onsoň şo taýdan baragym çyndan bize gerek şi Pygamber Hudaý mübarek keplerini Siret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem okyp, şu sahabalar bize behterin olgu-da. Ýani sen şu gün kun Ibn Mesud razyýallahu anhu diýýär bir rowaýatynda diýýär, siz diýýär, diri adamlardan ulgy tutunmaň diýýär. Şu diri adamlara ynam ýok. Sen şu gün ulgy tutunupdyň, şaýat geljekde ýatsyn. Şaýat geljekde magamy tutdursyn, mensebi tutdursyn, ryýasady tutdursyn, şaýat janyndan gorkup bar yza gaýtsyn. Siz diýýär, urgy tutunaňda şol ölülerden urgy tutuň diýýär. Resulullah aleýhissalam bar, sahabalar bar, tabeýinler bar. Olar ikisinden gidipdirler, siz şolara urgy tutunyň. Şo näme diýip, dirilere diýenkä ynam ýok. Şu ihtimal bar, diri dolansyn. Diri adamlar we hasa diri ulamalar, olar urgy boljak bolmaly ki, Ýöne mebada şy sebäp bolamagyn ki, biziň Malahyň dininden öwrülmekligimize ihtimal bar, aýandeň näme boljagy belli däl. Belam bende Bawra mustajabut dawa adam sonra kafir geçipdir, özi alymmişdik, danyşmentmişdik, gawy dogasy kabul bolýan alymmişdik, emma soram Hudaý Taala şunuň imanyny selb edipdir, haý-höwesiniň yzyna düşenligi derekdir. Allah teberek we taaladan bar şu sahabalaryň kyýalak düşüm, fähm, çyndan Hudaýdan şony dilemeli. Pygamber Hudaý Aleyhisselama Kuranda Allah tebarek we taala hiç bir zady artykmaç et diýip barahym doga et diýen ýeri ýok. Meger Rabbi zidni ilme diýipdir. Ylymymy artdyr, düşünimi artdyr, fehmimi artdyr ýa Allah. Şuny Allahdan dilemeli. Pygamber Hudaý Aleyhisselam dünýä hakynda ýa Allah men dünýäni maňa artdyr diýip doga etmepdir. Dünýe ýa Allah men şu bir gün garnym aç, bir gün dok bolanyny gowy görýän. Aç bolsam saňa ýalbararyn, dok bolsam saňa şükür ederin diýipdir. Dünýäni dilemäpdir. O şoňa men idafa oglan uşak ýa ýene bir zat dilemäpdir. Emma ylma gerek galsa, bilme gerek galsa, düşme gerek galsa, Rabbi zidni ilme. Eý pygamber, sen aýt, meniň ylmymy, meniň fehmimi artdyr diýip aýt diýipdir. Oň şu taýdan çyndan uzak gijeler, tähejjütlerde, zatlarda şu Allah tebarek we taaladan ylym, bilim, fehm çyndan näme dilemeklik bize gerek diýdi. Hop baraýly öz rowaýatymyza. Ebu Derda radyýallahu anhu, Pygamber Hudaý salam sala aýdan kefini aýtýar ki, Ýulka ala ehlin nari el ju'. Ertir kyýamat güni jähennemiler jähennem jähennemi bolanda, imanly adamlar jähennemi bolsun, soram günäleri şol ýanyp ýanyp baryp günäleri şoň berekedine dökülip ahyr olar jennete girjek. Ýa ebedi hemişeki kafirler ýeke jähenneme girjek. Ştada şol ebedi jähennemiler hakynda gelýär, Ýulka ala ehlin nari el ju'. Kafyrlara, jähennemi adamlara oduň içinde lawurdap ýanyp dur. Sen bir tesewwür et, bir adam ýanyp dur. Açlyk şoň ýadyna düşermi? Ýanyp dur-da, ýanyp duran adamyň açlyk ýadyna düşjekmi? Suwsuzlyk ýadyna düşjekmi? Ýok, o tada o jüre däl. O tada şeýle bir ýanjaklar, bir günde, iki günde, bir ýylda, ýüz ýylda, müň ýylda, şo zol ýanyp berşine, şol azabyň gatylygy ýalak, şolaň başlaryna açlyk-da geljekdi. Ýöne ýanjy näparyň ýanyp, lawurdap ýanyp şoň derdini esas etşi ýalak, açlykda şeýle bir şolar boljak, ony esas etjekle, muny esas etjekle. Ýulka ala ehlin nar, el ju'u, jähennemilere ýaňky açlyk musallat ediljek. Feýa'dilu ma hum fihi minel azab. Şonda eýni otdan azap görşi ýalak, suwsuzlykdan, açlykdan şolaryň başlaryna azap geljek. Näme etmeli? Feýestagitun, şonda Hudaýa ýalbarman durjaklar. Bize ajygýas, ajygýas, bize bir zat beriň iýmäne, bir zat beriň iýmäne. Şonda feýugasuna bi taamin min dari'in la yusminu we la yugni min ju'. Otam şolara bir taam diýip bir zat getirip berjekler. Zari' diýilýär. Zari' diýýäni bir otike, bir tikelli-tikelli. La, ýani şony mana hiç bir zat iýmermişdik ýani. Ýogam sen düýäni görýäň şu wagt, düýe ganymat tapmasa iýip gezip ýer-de. Düýe-de şony iýenak diýýär. Şypyrym bir najur zat diýýär. Şony berjekler, lä ýusminu we lä ýugni min ju', ol zerýg diýen zatlar adam semritjek-de, iýeniň bilen garnyň doýup seň açlygyň-da aýryljak-ä diýipdir. Sure-i Gaşiýede şo gürrüň gelýär. Hal etâke hadîsul gâşiýe, Eý Resuly Huda, Aýa saňa habary kyýamat geldimi, kyýamatda näme boljak ýagdaýlar geldimi? Wujuhun ýewmeizin haşi'a Nagadar adamlar kyýamat gününde zelili har boljak, amiletun nasibe hemişe kynçylyklarda boljaklar. Tesla naran hamiýe kafirler lawurdap duran oda girjekler. Tusqa min aýnin aniýe aňrybaş gyzgyn suwdan içdirjekler. Tusqa min aýnin aniýe, leýse lehum taamun illa min zari, olara hiç bir iýgi boljak däl, meger şolara zari berjekler, ýaňky tikenli ot ýalak zatdan berjekler, la ýusminu we la ýugni min ju', iýen adamlar zarigy hiç wagtda semrejek däldir, hiç wagtda açlyklardan aýyrjak däldir. Iýjekler, ýöne näme, hiç wagtda açlyklary doýjak däldir, ýagny açlyk hemişe ajygyp durjakdyr. Osam şonda feýestagituna bit-taam, ýene bize başga bir zat beriň diýen ýalak, başga bir zatla tagaza etmän durýarlar. Feýugasuna bi-taamin zi gussa, şonda olara näme berjek? Onda şonda şolara zi gussa, bokurdakdan geçmeýän bir taam berjek diýdi. Iýjekler bokurdakda gir etjek. Üsgürip, asgyryp, üsgürip, asgyryp. Şeýle bir ýagdaýlar düşjekdir. Allah Taala şony Kuranda zikr etipdir. Pygamber Hudaý sen bu hadysynda aýtýar. Pygamber Aleyhisselamyň aýtmaklygy näme? Şo Kuranyň tefsiri şo. Pygamber Hudaý sen Allah Taala Pygamber sana näme diýýär? Ki wasbir ala ma yaqulun. Eý Resul Huda bilen aýtýan keplerine sen sabyr et. Nagat Pygamber sana ezýet beripdirler. Şu günde şeýle, imana görä boljak bolsaň, Resuluna görä boljak bolsaň, dine görä boljak bolsaň, nagadar ezýet berýärler. O wagt ezýeti kafirler berýärmişdik. Men başda elim size garşy şoň O wagt ezýeti kafirler berýärmişik musulmanlara. Emma bu gün kumma musulman musulmany ezýet berip dur. Wasbir ala ma yaqulun Eý Resul Huda sen sabr et bilen ezýetlerine. Wahjurhum hajran jamila Gawlyk bilen bular terk et. Bular zat kän bir idafa din diýanatdan kyýamata imanlary ýok zat düşünişip başlanakla kän düşünip batanakla. Wezerni wal mukezzibine ulin na'meti we mehhilhum qalila Wezerni Eý Resul Huda olar iki baýypdyrlar baýlyga mes bolup gezip ýärler. Dünýäň malyna pahrlanyp gezip ýärler. Wezerni wal mukezzibine ulin na'me Ol baýlary ki kyýamaty inkar edigili olar sen maňa goý diýýär Hudaý Taala. We mehhilhum qalila Azajyk sen bulara muhlet ber. Näme öwde? Inne ledeýnâ enkâlen we jahîme. Bişek bize Allanyň ýanynda ulukan-ulukan zynjyrlar bar. We jahîme, lawurdap duran jähennem bar. We ta'amen zî gussa, gülügi taam bar. We azaben elîmâ, azaby dertnak bar. Igi boljak, ýöne bokurdakda giretjek. Geçen ak diýýäňlik. Näme çykýar şonda? Feyezkurûne ennehum kânû yujizûnel gusasa fid-dunýa biş-şarab. Şonda ýatlaryna düşjek, Eý, biz dünýede bokurdagymyza zat geçmese näme etýärdik? Suw içýärdik. Şonda suw tagaza etmän durjaklar. Feýestagysuna biş-şarab. Şonda suw beriň, suw beriň. Feýedfa'u ileýhimul hamimu bi kelabil hadid, bi kelabibil hadid. Şonda ulakan-ulakan çeňňeli, gaply, lawurdap duran oduň içinde, ol gapda durşy ot, çeňňelde durşy ot, içindäki suw, suw nägadar ot bolmaly, şol ýaňky çanakdan ulakan marahym bolan gaplar zatlary Ýaňkylary ýakynlatjakla, Fe-izâ denet min wujuhihim şewet wujuhahum. Wagty ki şon içjek bolup şeýle ýakynlanda, küllen ýüzleri şu durşuna kebap boljak diýip Hudaý tagala. Fe-izâ dahalet butunahum, her wagty ki ýaňky lawurdap duran ýaňky gapdaky gyzgyn suwlar içenlerinde, garynlaryna giren şo gattat mâ fî butunihim. Ýüzi içinde näme bolsa şony bölek-bölek etjek. Içegeler bölek-bölek, rudalar bölek-bölek, tamam bölek-bölek bolup eteginden guýrugyndan çykman durjaklar diýýär. Şo bir bir zelil boljak, nädabet adam şo naga zelil boljak. Sen şu wagt entejik barahym bir emmanyňa peşew degende ýa oglan peşew edende nagadar esasy ezýet etýärsiň. Emma sen o tada özüň emmanyň bişip du, ýüzi gözüň kebap bolugly, iýgiň şo bolugly, içgiň şo bolugly, o tarapdan iýen zadyňda eteňden bar guruňdan şo bir bir nejasat bolup tike-tike, bölek-bölek bolup çykyp du. Şonda ahyr aýtjaklar, Feýekulun ud'u hazanete jehennem. Jehennemiň sakçylaryny çagyrsanaň, şular biziň dadymyzy ýeşmerlermika? Şonda jehennemiň sakçylaryny çagyrman durjaklar. Jehennemiň sakçylary bar daş-töwereginde, şolary çykarmaly näden? Şo jehennem ile ýanyp, ýanyp, ýanyp kenara çykjak bolýar diýýär. Şo kül çykjak bolanda, kullama her wagt iki olar çykjak bolanda, uidu fiha, yzyna gaýtaryp eltilýärler diýýär. Siz bu taýdan çykmak hakyňyz ýok diýip. Şonda ýaňky jähennemiň sakçylaryny çagyrman durjaklar. Şeýle şeýle eý falany, eý perişdeler biziň dadymyzy ýetişeweriň, dadymyzy ýetişeweriň. Perişdeler jogap berjekler. Elem teku te'tikum rusulukum bil beýinat. Aýa pygamber size, pygamberler size, pygamberleriň janyşinleri size deliller bilen gelmedilermi? Kurandan, sünnetden size delil aýtmadylarmy? Size düşündirmedilermi kyýamat barlygyny, jennet-jähennem barlygyny? Kalu bela, aýtjaklar, hawa bize aýtdylar. Kalu fed'u we ma duaul kafirine illa fi dalal. Onda her näçe ýalbarjak bolsaň ýalbaryberiň, siziň ýalbaranyňyz hiç bir peýdasy ýok diýip aýdyljak. Her nägadar ýalbarjaklar, ýalbarjaklar. Ýalbarsaňyz ýalbaryberiň, indi ýalbaranyň peýdasy ýok diýip aýdyljak. Kalu indi näme etmeli? Feýekulu ud'u maliken. Şonda Maliki çagyraýly, Maliki çagyraýly. Malik diýýäni şol ýaňky jähennemiň sakçylarynyň başlygy. Şony çagyraýly, belkem Alla şo bir iş etsin. Feýekulun ýa Maliku, ýa Maliku, ýa Maliku. Şonda Maliki çagyrman durjaklar. Innel mujrimine fi azabi jehenneme halidun. Bişek mujrimler, kafirler jähennemiň odunda halidun hemişe, hemişeki galjaklar diýýär. Biz musulmanlar bize Allagy näme diýýär? Biz musulman ahym diýýär. Bir günä, bir günä jennete gireris biz diýýär. Jähenneme ýansak ýanar. Bir günä biz jennete gireris diýip biz özümiz gaýgysyz bolagly. Emma Pygamber Hudaý sen beý diýmeýär. Pygamber sen näme diýýär? Adamlar dört torum diýýär. Bir adam bar kafir dünýä gelýär, kafir dünýeden gitýär diýipdir. Bir adam bar kafir dünýä gelýär, musulman dünýeden gitýär diýipdir. Sen nagada şo kafirler musulman bolýar. Bir adam bar musulman dünýä gelýär, musulman dünýeden gitýär diýipdir. Bir adam bar musulman dünýä gelýär, kafir dünýeden gitýär diýipdir. Şundan biz gorkmaly. Biziň soňumyzyň näme boljagy boldy. Wagty Belham bende Bagura ýalak alym, mustajaby dawa adam ahyr bir iman geçipdir. Biziň soňumyzyň näme boljagy boldy. Onuň şo taýdan şo hatimetun bil haýr soňumyzyň haýyr bolmaklygyny günäden gaçyp, sogapdan sogaba ýapyşyp, Allah Taaladan hantama bolup gelmeklik bar. Äsli musulmançylyk zindigi. Innel mujrimine fi azabi jehenneme halidun. Bişek mujrimler, kafirler fi azabi jehennem, cehennemiň odunda hemişeki şonda boljaklar. La yufetteru anhum. Hiç wagtda olardan azap kemeljek däl. Ve hum fihi mublisun. Hemişe şonda namit boljaklar. Şu kadar Hudaý azap berjek. Zehniňe saýa sorag döresin. E Hudaý şu kadar azap berip dur ki, Erhamur Rahimin nämi? Allah Teala önden defi zulm etýär. Ve ma zalamnahum biz Allah'yň zulm edemzak, olara biz zulm edemzak. Walakin kanu humuz zalimin. Öler zalymdylar, öler kafirçilik intikap etdiler. Biz ne kadar olara muhlet berdik diýär Hudaý. Öler kabul etmediler diýär. Mende awal sözüm, Hudaý Teala geçen sözü bar. Ki wagty bir adam imansyz geçenden soňra, dige Hudaý tebarek we taala oňa rehm etmeýär. We nadaw ýa Maliku liýakzi aleýna rabbuk. Şonda Maliki çagyrman durjak. Malik, Malik, Malik jähennemiň sakçysyny. Müň ýyllap gygyryp durjaklar. Soňra Malik näme diýýäňiz? We nadaw ýa Maliku eý Malik liýakzi aleýna rabbuk seniň Rabbyň Allah sen bolmasa sen aýtsana bizi öldürsin dyndarsyn-da biz tamam bolsun zendigi Sawlaýly gideýli, liýakzy aleýna rabbuk. Malik aleýhissalam näme jogap berýär? Kale innekum makithun. Siz hemişe giçdada galmalydan. Lakad ji'nakum bil hak. Bu gün kunç bolup ýalbarýarsyňyz. Ýadyňyza düşýärmi dünýede biz size haky getirdik, Kurany getirdik, pygamberleri iberdik, pygamberleriň janyşinlerini iberdik. Size aýtdylar şular. Lakad ji'nakum bil hak, welakinne aksarakum lil hakki karihun. Siz haky ýokuş görýärdiňiz. Siz haky teleke görýärdiňiz. Sen lagal adyň musulman, haka hak diýmäni öwren sen, hi? Sen lagal dogra dogry diý, harama haram diý, halala halal diý, egrä egri diý, dogra dogry diý. Doga ediň Allah Taala maňa towfyk bersin diý. Çyndan şu bir ulakan döwletdir. Bir adam dogra dogry diýse, şoň yzyndan towfyk gelýändir. Emma bir adam eger haky inkar etse, laqad ji'nakum bil hak, perişdeler näme diýýär? Biz size haky getirdik diýýär. Emma welakinne aksarakum lil hakki karihun. Siz haky ýokuş görýärdiňiz. Siz haky kabul etmeýärdiňiz diýýär. Welakinne aksarakum lil hakki karihun. Hudaý Teala näme diýýär? Em abramu amran? Aýa bular kast etdilermi diýýär Yslamyň düýbüni üzmeklige, hakyň düýbüni üzmeklige. Fe inna mubrimun. Allah biz-de kast edigil diýýär. Şo wagt nagadar el ele beripdirler Yslamyň düýbüni üzmeden çirim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nabut etmeden çirim. Sahabalar külleman nabut etmeden çirim. Emma kim nabut boldy? Nagadar kynçylyklar boldy. Nagadar naratylar boldy, nagadar oglanlar ýetim galdy, ogul zenanalar dul galdy, nagadar kynçylyklar boldy, emma ahyr kim piruz boldy? Allah tebarek we taalaň arkanda bolanlygy derekli, şol näme? Allah taalaň dini, diýanaty piruz boldy. Kale innekum makitun. Siz hemişeki galjak. Ohm şo suratynda ohm ahyr ahyr näme etmeli? Feyekulun ud'u rabbakum. Hudaýdan başga zat ýok. Ud'u rabbakum fela ahada haýrun min rabbikum. Hudaýdan aňrybaş mähriban adam, mähriban zat ýok. Hudaýa sygynaydy. Ol hazynahaý jähennemleri, perişdelerini jähennemiň sakçylaryny çagyrdyk, ondan da peýda bolmady. Maliki çagyrdyk, mundan da peýda bolmady. Indi kime sygynayly? Indi Hudaýa sygynayly. Hudaýa ýalbarman durjaklar şunda. Allah Taala çagyrman durjaklar şunda. Feyekuluna rabbana doga etmän durjaklar jähennemiyle, jähennemiň içinde doga etýärler. Te hesap et adam şu zada näme doga eder? Rabbana galabat aleýna şikwatuna Ýa Rabbi Allah biziň betbagtymyz, biziň günüňşymyň daraň direňligi, şo daraň direň bolup betbagt bolup gezdik dünýede, şo bize galyp geldi. We kunna kawmen zallin Ýa Allah biz bir gümrah kowum bolduk. Ýa Allah biz o dünýede ýol ýitirdik. Rabbana ahrijna minha Ýa Rabbi Allah bizi çykar şu jähennemiň odundan. Çyksaňyz näme etjek? Fe in udna fe inna zalimun Biz öwrüläp dünýä bir baraýly. Öwrüläp biz o günäleri eger etsek, öwrüläp o kofry etsek, öwrüläp o şirki etsek, Ýa Alla biz hem bir ejaza ber, biz ýamaşdan öwrüläp bir dünýä bir baraýly. Biz lap dost sogja adam boljak diýip. Allah Taala başga bir sure, ýaňky sureýe En'amda gelýär-de, o taýda Allah Taala aýdypdyr, ýalan alýarlar şular diýip. Welew ruddu, eger şular ýamaşsadan döwrülip-de dünýä eltilse-de, la'adu lima nuhu anhu. Ýene-de şu etme diýlen zady edip batyşlar diýip. Hudaý bilýär ýürekden. Hudaý sen näçe ebedi jähennem oklapdyr bilýäňmi? O baba şu 100 ýyl ybadat edipdir-de şi. Bagyşla. 100 ýyl nafermany edipdir. 50 ýyl nafermany edipdir. Sen 50 ýyl ýaklaý sen. Bar, he ola gaharyň gelse iki do beraber ýak seni. Beter gaharyň gelse se beraber sen şuny ýaky. Seni Allah Taala Allah bolup Erhamer Rahimin bolup şuny ebedi nädip ýakýardyň? Ulamalar şuňa jogap beripdirler. Ýaňky aýatlaryň üstünden hä, şulaň ýüreklerinde duýgy şumüşdik. Eger 100000 ýylda şulara ömür berilse, şular şu kafirçilikde geçjekdi. Bir adam eger ýüreginde Hudaýa pygambere görä bolmaklyk diýen niýet, oý, bola-bola şol adam imansyz gitsin mümkin zat däl ýani. Bir adam çyndan ýüreginden Hudaýy razy etmeklik bolsa, Hudaýa görä bolmaklyk bolsa, o dünýäni gazanmaklyk bolsa, imanly geçmeklik bolsa, Allah Taala şony zaýa etmeýär. Ahyrda şony imanly geçirer. We wagty ýürekler şujre garalýar bilanysbet, şujre ýürekler bar ahim bir kirlenýär, ki onuň ýüregi bar düwülýär, aý el çekden o dünýe näme-aýt, gidip gelen barmy, baryp gelen barmy diýip, hakgaý niýetini şoňa düwende, ol adam şu dünýeden imansyz gitýär. Ona haýsy näme diýýär? Ebedi-de jähenneme ýanýanlygy şondan derekli diýýär. Şeýle doga etýärler. Rabbana ahrijna minha ýa Rabbi Allah bizi çykan çykar şu jähennemiň odundan. Fe in udna fe inna zalimun ýa Rabbi Allah öwrüläp biz şu günälere öwrülsek biz zalym boljak. Ýa Allah bizi çykar şu jähennemiň odundan. Allah Taala näme jogap berse şolara? Qala ihsa'u fiha we la tukallimun. Allah Taala zelil boluň, har boluň, kepleşmäň men bilen diýýär. We la tukallimun, men bilen gepleşmäň. O näme diýip, ýadyňyza düşýän diýýär Hudaý Tagala. Dünýäni ýadyna salýar şonda. Innehu kana fariqun min ibadi, ýadyňyza düşýärmi o dünýede meniň bendelem bardy dünýede, olar doga etýärdiler, Rabbena amanna, ýa Rabbi Alla biz iman getirdik, fagfir lena, ýa Alla bizi bagyşla, warhamna, we ente haýrur rahimin, ýa Alla bize rehmet, sen behtin rehim künende. O dünýede meniň bendelem bardy, ýalbarýardylar. Dine görä boljak bolýardylar, şerigata görä boljak bolýardylar. Garaz, seni Allaň razy et, meni Allaň razy etjek bolup başagaý bolup ýärdiler. Şonda siz näme etýärdiňiz? Siz şonda fettehatumuhum sihriýe. Siz şolar masgara tutýardyňyz. Ýadyňyza düşýärmi şo diýe? Sen bu günki maňa ýalbarýarsyňyz diýe. Rabbena galabet aleýna şikwatuna. Ýa-da biziň betbagtymyz bize galyp geldi. Biz gomrah bolduk. Ýadyňa düşýärmi o dünýede meň benelem bardy ki iman getirip, ýalbaryp, sygynyp, doga edip, metjit, jamat, din, diýanata görä bolup, o dünýämiz bolsa bolýar diýip haramdan göwreni çekýärdiler. We kuntum näme siz şoňa, ýadyňyza düşýärmi ki näme siz şondan, siz şony sihriýen, masgara tutýardyňyz. We kuntum minhum tezhakun, gülýärdiňiz şolar diýip. Haý munda bolup ýörşüni, bir öz başyna düşen ýalak, bir musulman sizmi? Hawa. Şu kepler eke şu gün aýdylyp ýör. Allah Teala näme diýýär? Inni jazaytumul yawma bima sabaru. Eý ähli jennet, biz şu gün siziň şu günki size padaşy jennet berjek, gawdan gawun berjek, gözüň görmedik nygmatyny, gulagyň eşitmedik zadyny, ýüregiňe düşmedik nygmatlaryny berjek. Näme diýip? Bima sabaru, sabr edildiňiz derekli. Sen dine görä ýaşajak bolsaň, hetmin kynçylyk bar. Kynçylyksyz meger jennete girip boljakmy näme? Şondan bular şu form Allah tebarek we taala bularda öz gapyndan kowjak. Fe inde zalike yeisu min kulli haýrin. Wagty ki Hudaý tebarek we taala bular öz gapyndan kowdy. Men bilen kepleşmäň diýip durdan. O dünýedäki eden betbagtlyklaryny ýadyna salyp dur, günälerini ýadyna salyp dur. Her bir haýyrdan namyt boljak. Wa inde zalike ya'khuduna fiz zafiri wal hasadi wal waýl. Şonda heý waý de heý waý diýip, waý biziň halymyz diýip şonda bara gatydan gaty gygyryp, bagyryp, çagyryp Allah tebarek we taala şonda näme diýýär? Wa qilal ýawma nansakum kema nasitum liqa'a ýawmikum hada şol gün aýdyljak. Bu gün bu gün bizi biz hem sizi ýatdan çykarjak diýýär Allah Taala. Kema nasitum liqa ýawmikum hada. Siz o dünýede bu dünýäni ýatdan çykardyňyz, kyýamaty ýatdan çykardyňyz, meni Allah jogap bermän ýatdan çykardyňyz. Wa qilal ýawm bu gün biz de küllen sizi ýatdan çykarjak diýýär Hudaý. Bar jähennem bilen kim seň ýadyňa düşjek. Wagty Hudaý ýani Hudaý hiç bir ýadyndan çykarmaýar ki. Ýöne ýani küllen sizi men inlejekýä diýip aýtdy Hudaý Taala. Baryň şo jähennemiň ody bilen boluň, näme boljak? Ta ebedel ebed şo taýda ýanjak. Onsoň şo taýda musulman doganlarym şu bäş günlük dünýä, muhtaser dünýä, azajyk dünýä we biz şu dünýede gowy ýaşasymyz gelýär. Şu dünýä we o dünýäň hoşbagtysyny Allah tebarek we taala şu kamyl diýanete görä bolmaklyga goýardy. Oňam şo taýdan inşallah haýsy bir günähi ki biziň zindigimizde bar, zahyr bolsun, batyn bolsun, ýagny basyrly günä bolsun, aşgär günä bolsun, şolardan çyndan toba edip-de Allah tebarek we taalaň dinine diýanete ýapyşmaklyk gerekli. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.